Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow Aşgabat şäheriniň häkimi Şamuhammet Durdylyýewi 15-nji maýdaky fil başagaýlaygyndan soň ikinji gezek tankyt etdi. Emma synçylar Aşgabadyň fil meselesiniň käýinç bilen düzederden has çökderdigini belleýärler. Durdylyýew mundan odal Aşgabaty gapyl watan fiilden 2 gün soň 17-nji maýda geçirilen hökümet maslahatyna Goranmak ministri we beýleki bir näçe resmi bilen bilelikde käýinç aldy. Şeýle de şol gün Goranmak ministriniň adatdan nasar ýagdaýlar boýunça ornwatary Öregşen Orazmehmedow wezipesinden oşadyrly. Soňky 10 ýylda geçirilen hökümet maslahatlaryny Aşgabaty awadanlaşdyrmak, on dünýäniň iň bir gözel we ýaşaýjylar hem mehmanlar üçin amatly şäherleriniň birine gurmak hakyna ilgiderli gurrun edilýär. Köçeleri awadanlaşdyrmak, ofis we ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin millionlarça dollar harçlanýar. Ýönünni 15-nji maýda gelen fiilden we prezidentiň öz eginleşlerine beren käýinçlerinden görnüşine görä Aşgabatyň injenerçilik tehnik düdümleriniň işi talaby ödemeýär we gurulan gymmatbaha deskalaryň tebigi hadiselere ne derejede taýýardygy gaýtadan gözden geçirilmeli. Şol wagtda Türkmen telewizionyasy adatça bolşýaly Durdylyýew bilen Berdimuhamedowyň arasynda bir karar söwda merkeziniň we ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini suwdan nolduran fiilden bäri bolan gurrunlary kesip ýa teswirläp berýär we hakykatda şäher gurulşygyny göýberilen uçaklanýan düýpli kemçilikler derarly näçe ýan çekilenligi ol ýanyň öwedin olmak üçin inne anyk nähil çärelerin görüljekdigi aýdyň bolmany galýar. Bellemeler fil tuğundan yetenli saklanılayan ziyan yurdun ağır iqtisadi kıyınçılıkları baştan geçiriyen, milli valyutanın barha kän hümmetini gaçıryan ve azık güsenagat karitlarının ilgiderli gımmatlayan wagtyna gabat geldi. Synçylaryň pikirçe Berdimuhamedow 21-nji maýda geçiren maslahatyna Aşgabat şäherine geçirilen awadanlaşdyryş işleriniň depkinlerinden 17-nji maýda hem nägilelik bildirenligini ýatladyp hiç bir anyklykda aýtmady. Muňa derek ýurdun baş şäherine alınıp barlayan toplumlaryň işleriň netijelik häsiýete eýe bolmalygyny bellemek, degişli çäreler görmegi talap etmek bilen çäklendi. Häzir Awstriýanyň paýtagty Wenada ýaşaýan türkmen siýasatçysy Nurmuhammed Aşgabatyň fil suwunyň öňündäki ýagdaýyny odal öňkü prezident Sapar Muratniýazowyň erbetleşdirenligini, onuň Hudaýberdiýew köçesiniň üstünden gelýän filin öňüne bekläp başga sowgalga gurmak teklibini göz yumanlygyny belleýär. Filin ýagdaýyny erbetleşdiren Niýazow boldy. Hudaýberdiýew köşesiniň memleketliýäwi etdi. Şonarly da gömdi. Onuň näme ol ýorny kessem, ýagyny gömsem, fil ne şähere gelmeli boldy. Geçen ýylyň sentýabrynda ahalyň käbir oglaryny gelen filden soň Berdimuhamedowyň hökümeti hem fil sowgalgasy barada teklibi ýadyna saldy. Ýöne onuň ýeri bolmady. Nurmuhammed Hanawyň pikirine görä Aşgabatyň injenerçilik tehniki ýagdaýy Berdimuhamedowyň gurulşy işlerine gatnaşmak bilen has yaramazlaşdy. Jaýlaryň aşagyndaky ýerasty suwlaryň derejesi ýokary galdy. Olar soraýan nasoslar işlemýär we soňky gelen fil bu ýagdaýyň hassa çylşyrymlaşyp ilat üçin uly mesele öwrülip biljekdigini görkezdi.